Hudaý üçin adam mertlik etse Allah'ın yanında adam boş gaýtmaýan. Adam namartmışdyk. Hudaýyň gapsy durşuna wafamışdyk. Mahur muhrun içinde gitmeliler şo. Hemme jeňe giýerler. Mahur muhur bolmaz Allah'ın gapsynda. İnsanyň gapsy mahur muhurdur. İnsanyň defteri mahur muhurdur. İnsanyň otagy mahur muhurdur. İnsanyň hesap kitaby mahur muhurdur. İnsanyň gowurmasy mahur muhurdur. İnsanyň mehabbeti mahur muhurdur. 4 ýyl 5 ýyl gowurşyp iýinden titrep aglap duran insanlar. Gowur ýani men ekber kitdi diýip duran insanlar. Owdallar pullurak, gelişkirrak gördi. Maňa doga berdi diýip Allah başga biri bilen gitýän adam insanlar. Tarafy gaýyk etmäni, taraf pikir etmäni, aý ödelimde däki diýip Allah goý berýän, aslen men pikirini etmäni beýle gülüp gidýän, meni aglatyp goýan insanlar. Allah'ın gapsynda namarçylyk bolmaz. Allah'ın gapsynda biwefalyk bolmaz. Gör onu Cibril ferişte näme aýdywati? La yadillu rabbi ve la yansa. La yadillu rabbi ve la yansa.